Türkmenistanda gysga wagtyň içinde ýene bir esger harby gullugyny berjaý edýän wagtynda näbelli ýagdaýda aradan çykdy. Balkanawat şäherinde gullugydan 18 ýaşly Öwezaly Ekaew resmiýetleriniň aýtmagyna görä 20 awgustda ýerden aradan çykypdyr. Şol güniň özünde de onuň jesedini öýüne getirip ýene-tasyna gowşurypdyrlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy 21 awgustda habar berdi. Onu ýene-tasyna gowşurylan badyna destine jaýladylar. 16:00 töwereginde getirdiler, ýam 17:30-da bolsa öýüniň golaýyndaky gonamçylykda jaýladylar. Olar Ahal vilayatynyň Beherden etrabynyň Garawul daýhan birleşiginde ýaşaýarlar. Onuň garyndaşlaryndan bu barada habar ýaýratmazlyk hakynda dilhatan aldylar diýip Azatlyk habarçysy merhum eskeriň tanışlaryna salgylanyp habar berdi. Azatlyk radiosuna Ekaewiň tanışlary tarapyndan berilen maglumatlara görä, ony 3 ay mundan öň may aýynda Ahal vilayatynyň Ýene şäheriniň harby bölümi harby gullugy çagyrypdyr. Ol Balkanawat şäherinde gulluk edipdir. Ol mundan öň hiç wagtda saglygyndan şikaýet etmändir. Men maşgalanyň tanışlarynyň biri bilen söhbetdeş boldum. Ol ýigidin gullukdaky birinji günden başlap harby bölümdäki yaramaz iýmitden hem arasaçylyk şertleriniň erwetliginden şikaýet edipdi. Enata soňa aç bolmazlygy üçin bir näçedik pul beripdi. Emma tanışlarynyň sözlerine görä oglan sagatdy. Saglyk barlygynyň geçipdi we onuň bardady düzüwdi diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä häkimetler eskeriň aradan çykmagynyň sebäplerini garyndaşlaryna düşündirmändirler. Emma merhumyň ýakynlary onuň teninde ençime gan öýmeleriň bolanlygyny aýdýarlar. Munyň jesed tegmelleri bolmagy mümkin, emma ýakynlary onuň zorlukdan ölenligini pikir edýärler. Merhumy getiren harby bölümiň we polisiýanyň wekilleri maglumat ýaýratmazlyk hakynda dilhat aldylar we gol çekmeseler garyndaşlaryna jesedi bermejegini aýdyp gorkutdylar. Häzir olary gözekçilik wagtynda saklaýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Bu ýagdaý soňky bir ay goly wagtda Türkmen goşununda gulluk edýän esgerleriň ölümi bilen bagly köpçülige ma'lum bolan ikinji wakadyr. 29-njy ýylda Azatlyk radiosuna 19 ýaşly esgeriň näbelli bir ýagdaýda aradan çykanlygy we onuň 26-njy ýylda maşgalatyna tapşyrylanlygy ma'lum bolupdy.